18-nji maýda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni bellenilip, döwlet daşdanynyň gatnaşmagyna konstitusiýa binasyna hemde ýurduň baş baýdagyny gul goýmak dawaralary boldy. Türkmen medeniýeti bugün arada beren habaryny paýtagtyň bayramçylyk münasibetli esas dawaralaryň geçirilýän merkezine öwürlendigini aýdýar. Ýöne bu dawaralar Aşgabatda okuyan talipleri olaryň enatalaryny barhaken lap keçedi diýip Adatlygyň habarçysy habar berýär. Türkmen ýozlaryny okuyan talipler, olaryň enatalary geljekde ýokary hünärli, ýurda we halka direk, daýynç bolup ýetişmeli ýaşlaryň wagtlarynyň ogurlanmagyndan, zerur okumaly kitaplar okap, döwrewap bilim almaklarynyň deregine olaryň mejbur çäreleri çekilmeginden nägile bolup öz seslerini garaşsyz neşirleriň üstü bilen döwlet ýolbaşçylaryna ýetirmäge çalışýarlar. Olar bu nägileliklerini Adatlyk radiosynyň çeşmesine öňe aýtdylar. Bu nägileligi aýry-aýrylykda gurlaşan beýleki talipler hem tasdik etdi. Bir çäre otorta beýleksi başlanýar, çäreden ýaňa okuw wagt galmaýar. Bu ýagdaýda nädip synaglara taýýarlanmaly? Ýa döwletimize hakyky bilimli adamlar gerek dälmike? Dip Adatlygyň habarçysyna pikirini aýdan student öz sözleri bilen aýtsak, çäre görgülerinden beýrenni. Ýani 9-njy maý ýeňiş güni münasibetli guralan döwlet çäresini soňup diýinlik diýip begenipdik gören bir hepde hem geçmänkä 18-nji maýda geçiriljek dawaralaryň taýýarlygy başlandy diýip ol talipleriň Aşgabatdan daşardy. Arkadağ şäheriniň Arkadağ stadionuny döwlet baýdagynyň güni münasibetli guralan taýýarlyk çärelerini gören görgülerini görüň berdi. Her gün okuwdan soň ýagny 15:00-dan öň Arkadaş şäherine gelen müňlerçe talip stadionuna hatara düdürüp taýin bolup durmaly. Olar öz hasaplaryna satyn alan ýaşyl sport formasyna ýaşyl baýdagyň şeklini şekillendirip ýaşyl baýdagyň pasyrdaýan şekline dürli hereketleri ýerine ýetirip teleýaýlym üçin ýazgy edildi. Talipleriň bir topary öz gowrulary elleri bilen baýdagy şekillendirmeli bolan bolsa, beýleki topary köpçülik roluny oýnady. Ýagny stadionuň tomoşaçy oturguşlaryny doldurup baydak galgadyp ýaşyl baydaklaryň tolkunasyny arkadagy şöhrat diýip bilelikde hor bolup gaýta-gaýta gaýgyrmaga mejbur edildi. Bu talaplary talaba laýyk ýerine ýetirmedik taliplere okuwdan kowuljokdygy aýdyryp haýwat atylýar diýip söhbetdeşlerimiz aýtdy. Bu haýwat diňe haýwat bolup galman talaby gowunaja ýerine ýetirmedik talipleriň käbiriniň köpçüligi göz edilip çykarylyp kowulýan wagty hem bolýar. Dip Aşgabatda habarçymyz bilen gurlaşan talip häkimiýetleriň ýaşlary gorkuda saklamaga gaty ökdülänliklerini belledi. Onuň sözlerine görä köpçülik çäresini geçirýän ýolbaşydan gaty gorkmaly bolýar. Sebäbi ol çäreden çykaryp gowsa ýokary okuwjaýynyň rektory hem çäresiz bolýar we bu hil talipleri sanygdan öçürüp okuwdan oşadýar. Bular ýaly talipler soň MHM'nin gara tanywyna girdilýär. Ýagny olary hökümet ýatyna garşy durýan, ýa-da geljekde garşy durmagy mümkin adamlar hökmünde teredilýär. Dip aýratynlykda urlaşylan bir näçe talip aýtdy. Olaryň sözlerine görä çäre meselesi okuwa ýetişikden, bilim derejesinden hakykatda has ýokarda goýulýar. Para berip okuw ýeren talipler çärede gowy bolsalar okuwy sapaklaryny özleşdirmän hem gutaryp bilýär. Adatlygyň habarçylarynyň soňky aýlarda beren habarlaryna görä türkmen ýozlaryny sorulýan paranyň derejesi aşak gaçýar we bu ýagdaý bir tarapdan talipleriň çärelerden ýadamagy, berilýän bilimiň derejesiniň pes bolmagy hemde okuw girjek bolýanlaryň azalmagy bilen düşündirilýär. Enatalaryň käbiriniň pikirini görä ýurtda okuw, bilim derejesiniň peselmegi, häkimiýetleriň ýaşlary islan wagty çäre serişdesi edinip ulanmagy esasan mektepde gowy koman para bilen okuw ýürýän ýaşlaryň köp bolmagy bilen bagly. Ikinji tarapdan ilat köpçüligi umuman bilimdäki para horlugy hemde çäre mejburlyklaryny bolmaly zat ýaly garaýar. Sosial mediada kär pikirler aýdylsa-da ýaşlara sagdyn bilim düşünje bermek we durmuşy özgörtmek meselesi köp adamy gyzyklandyrmaýar diýip bu pikir bilen synçylaryň hem käbiri alalaşýar. Türkmenistanyň dürli sebäpleri şosan Ahal welaýatynyň Akbuğda etrawynyň ekrançylyk meýdanlary ziýankeşlerden çekirtkeleriň mörmöjekleriň köpelmeginden ejir çekýär diýip ýerli daýhanlar aýdýar. Ziýankeşler owu hojuluk ekinlerine, gök bakça önümlerine,
we miweli ösümliklere hop awandyrýarlar. Dip Günorta Sewtiň ýaşaýjy Tadatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşykda aýtdy. Daýhanlar ziýankeş mörmejeklerin howanyň gyzyp başlama bilen hasy köpelýändigini, gysga wagtda ençime gektar meýdanlara ýaýrýandygyny aýdýarlar. Yerli ýaşaýjylar ziýankeşler peýda bolup başlanmadyna, olara garşy ýörüýte himiki terişdeler ulanyp göreşilmeligini ýöne soňky wagtlarda munyň şeýle bolmaýanyny aýdýarlar. Mörmejeklere garşy öz wagtynda göreşilmese, ekinlerin hasyllygy pis bolýar. Maldarçylyk gojalyklarynyň otym üçünçüligi pis bolýar. Deyip daýhanlar aýdýar. Howanyň global üýtgeme bilen bagly dowam edýän aradalaryň arasyna soňky ýyllarda merkezi ýurtlaryna şo sany Türkmenistanyň tomsaýlaryna ziýankeşleriň, çekirtkelerin köpürmegi, olaryň oba-hojalyk ekinlerini ziýan ýetirmek bilen bagly wakalar has köp hasap alınıp başlady. Geçen ýyl howa gydyp başlangan wagtlary bahar pasynyň ahyrlaryna Gazagystana we Özbegistana şo sany Garagylpagystanyň Türkmenistan bilen ara çäkleşýän sebäplerini çekirtke howpy ýüze çykdy. Munyň bilen baglykda iýun aýynyň başlaryna Türkmenistanyň oba-hojalyk ministrligi ýurdun ähli vilayatlaryna çekirtke howpyna garşy dürli çäreler durmuşa geçirip başlady. Serhet ýaka sebäplerde oba-hojalyk işgärleriniň wara toplaryň nobatçylyk işleri ýola goýuldy. Şonu bu çäreler Birleşen Milletler Guramasynyň adyk we oba-hojalyk guramasynyň merkezi ýurtlarynyň oba-hojalyk resmiýetleri bilen duşup durnukly çekirtke gödäwçiligini ara alyp maslahatlaşmanyň ýyzyna gawat gelipdi. Resmiýetler ziýankeşlere garşy görüşde özara tejribe paýlaşmagy işlerinde bu ugurda serhet üstü we uzak möhletli sebäp hyzmatdaşlygyny putulandyrmagy maksat edinýänliklaryny aýdýarlar. Şeýle-de geçen ýyl may aýynyň ortalaryna Özbegistanyň hem de Türkmenistanyň döwlet karantin gulluklarının hünärmenleri bilelikde çekirtke barlygyny geçirdiler. Gurama şu ýylyň aprel aýynda hem Täjikistany, Özbegistany we Gazagystany çekirtke howpyna garşy görüşmek boýunça türgünleşik okuw sapaklarynyň geçirilenini aýdýar. 16-njy maýda Zatlyk radiosynyň Ahal welatynyň Akbogy etrafyndan gelip gowşan suratlarda bary ýogy bir näçe ýyny 4 metr meýdanyna köp sany ýaşyl çekirtkeleriň bir ýere üýşendigini görmek bolýar. BMG-nyň adyk we oba-hojalyk agentligi dünýäniň durly ýurtlaryna, hususan gurak ýurtlarda ziýankeşlere garşy gödäwçilik işlerini alyp barýar. Bu edara geçen ýylyň aprel aýynda Ahal, Lewap we Mar welaýatlaryna 14.000 gektar meýdanyna Marokko çekirtkeleriniň ýumurtgalandygyny habar berdi. Şonu köp sebäpde insektisitler bilen araslyş işler geçirildi. Türkmenistanyň oba-hojalyk resmiýetleri we sebäp ýolbaşçylary prezident tarapyndan geçirilen iş maslahatlaryna ýurdun ekin meýdanlaryna ziýankeşlere garşy zerur işleriň öz wagtyna geçirilýändigini aýdýarlar. Şeýle-de yerli medeniýetde wagtal muňa garşy daşary ýurtlardan satyn alynýan himiki serişdeler barada hem habarlar peýda bolýar. Hünärmenler global klimat meseleleriniň soňky ýyllarda ziýankeş howpynyň yaramazlaşmagyna getirýändigini aýdýarlar. Geçen ýylyň fevralyna Inside Climate News neşri ılmy barlyklara sargylanyp global maýlamanyň netijesini hem de gurakçylygyň täsiri bilen dünýäniň täze sebäplerini, şo sany Türkmenistany, Awganystany we Irany çekirtke howpynyň ýüze çykmagynyň mümkinligi barada duýduruş beripdi. Ilmy barlyklara görä ysy we gurak howa şertleri ziýankeşleriň köpülmegine amatly şertler edýär. Öňki ýyllarda ýurdun Lewap we Mar welaýatlaryna Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolan yerli daýhanlar oba-hojalyk ekinleriniň çekirtke çoduşlarynyň uly ziýan çekendigini, şeýle-de ziýankeş howpyna garşy özleriniň öz başda göreşmäge mejbur galanyklaryny gurrun beripdiler. Amerikanyň prezidenti Donald Trump Ukrainadaky urusda ok atysygy bet etmek baradaky tagallalaryň çäginde Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen telefon arkaly gepleşik geçirer. Trump 19-njy maýda Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski bilen hem aýratynlykda telefon arkaly söhbetdeş bolar. Aktamyň ýörüýte wekili Steve Witkoff Putin bilen eýäm 3 gezek duşandygyny belläp, bu gezekki gepleşikleriň häzirki ýagdaýy we gepleşikleri nädip üstünlükli tamamlanmalydygyny kesitlemäge kömek etjekdigini aýtdy. Olar birek-biregi tanaýar. Prezident bu ýerde netije gazanmak dileýär. Eger ol basarmasa, onda muny hiç kim basarmaýar dip Witkoff hepdäniň ahyrynda ABC News bilen geçiren söhbetdeşlikde aýtdy. Trump bu telefon gepleşiklerini Russiýanyň we Ukrainanyň Stambulda geçiren gün gepleşiklerinden soň yglan etdi. Taraplar 2020-nji ýylyň fevralynda Russiýanyň giňgerimli hüjüm baslamagynyň ýygyny geçiren sowsuz tamamlanan gepleşiklerinden soň Stambulda ilkinji gezek duşuşdylar. Gepleşikleriň etaat temasy gan dökülmegi durdurmak bolar dip Trump sosial mediada ýazdy. Umid edýärin bu netijeli gün bolar, o katysygy bet etmek mümkin bolar we hiç açan bolmaly däl bolan bu ören gazaply urus tamamlanır dip Trump sözüne goşdy. Kremlin medeniýet wekili Dmitri Peskov 19-njy maýda jurnalistlere beren maglumatynda
telefon gepleşiginiň geçiriljekdigini tasdiklady. Elbetde Istanbulda geçirilen gepleşiklerin netijelerini göz öňünde tutanyňda bu möhüm gurrun bolar. Göreriz, netije garaşarys diýip ol aýtdy. Istanbulda geçirilen gepleşikler sol tanda Amerikanyň wekilleri bilen geçirilen aýratyn duşuklar diňe çäkli netijeleri berdi. Olaryň arasynda müň ýetir alysmak boýunça ılalasy kazanyldy. Emma o katysygy betetmek barada hiç kim ılalasy kazanylmady. Hepdäniň aýagynda Russiýa Ukraina arsy iň uly dron hüjümleriniň birini amala asyrdy diýip Ukraina tarapy aýtdy. Habarlara görä Rus gepleşikçileri Ukraina asy ýokary talaplary öňe sürüp, Ukraina güýçleriniň bölekleýin Russiýa tarapyndan batylyp alynan tebitlerinden çykarylmagyny we başga da käbir şertleri gaýtalapdyr. Sol şertler ilkinji gezek 2020-nji ýylyň ýazynda öňe sürilipdi. Ukraina we onuň günwatar ýaranlary bu şertleri kabul ederliksiz diýip reddedip gelýärler. Ýanwar aýynda prezidentliğe girsininden bäri Trump Russiýanyň Ukraina garsy alyp barýan urşuny tamamlamagy daşartýatyndaky esasy meseleleriň bir hükmünde goýdy. Ýöne bu tagallalara Russiýanyň töwüş hereketlerini dowam etdirmegi we Moskwanyň 30 günlük ýaraşyga razy bolmazygy päsgel berýär. Ukraina bolsa bu teklifi kabul etdi. İlk başda Kiýew bilen gatnaşyklar darkylny bolan bolsa, soňky döwürde ak tamyň nägilleligi esasan Moskwa gönükdi we Amerikan resmiýetleriniň çykyşlarynyň ähini gat ýetihäsete eýe boldy. Trump Putiniň onuň bilen gepleşik geçirmek isleýän görnüşde bolup, aslynda paraçylygy aramaýan bolmagynyň mümkindigini aýtdy.